Emme da salam dostlar, goýma daýlaňyz janyňy tam mana kaýşap bersiňmi dostlar, bugün başga bir tema bilen garşyňyza çykýan. Sebäp diýseň, bugün bu oturan gyýyl kim kädip sorajaklar bar. Bu kim kädip sorajaklar bardyr, şoň üçin men reski men kän geplemäýin. Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, Agyz. Agyz. Tam benim tanam bardy. Meni tanıştyrdyk. Hemmeňize salam. Men Iqbal, özüm Türkmenistanyň Daşoz welaýatynyň Könörgen şäherinden. Türkiýede Niýde. Aynen, Türkiýede Ömer Halis Demir Niýde Üniversitesinden. Oba Hocalyk we Tehnologiýasy fakultetynyň Oba Hocalyk we Genetika ugrundan 2-nji synyp magistraturada okaýar. 2-nji kursmy sen? 2-nji kurs boldy. Geçdiňmi çeýen taket inni geçmedin? Inni geçen. Opşine doly näçe ýyl siziň universitet? Bizim üniversitet şimdi bakalavr magistraturası mı? Sen şuma näme okapdyrsın? Men magistraturada okaýar, magistraturada dissertasiýa bilen bolsa 3 ýyl okaýan. Ve men häzir 2-nji kursyny. İngiliz dilinde. İngiliz dilinde, hawa. O taýlaryny 100% İngilizce okaýarys biz. Töweleme. Tapaklan gowy. Sapaklan gowy. Beşlikçi diýip. Beşlikçi mi? Beşlik diýip. Indi o zatlara düşünnükde ol, ýöne özüňe Türkiýede okuyan, doğrumu? Warşawada näme diýär? Berde men ýanyna näme işim bardy? Millet tap berdim. Warşawa nire, Türkiýe nire? Hawa doğru. Warşawada Berlinden geçdim geldim häzir. O taýlaryny indi düşünürjek. Hawa, şoň ýaly bir Erasmus haqqy diýip bir programma var Türkiýede. Hawa. Şo egzamine girýän. Sen şu egzamini geçtin mi? Sen Ýewropa gitmeni hak kazanyan. Ýewropada işte bir semestr okap gelip bilýän, Ýewropanyň studenty bolup. Menim şu hakkı kazandym. Erasmus kazandyňyz ha? Näme ýani? Şumat haýsy döwlet kazandyň? Men häzir şuň ýaly bir zat var, Erasmusda obrazowaniýa var. Okup student olup berem, praktika var, staj. Sen haýsyny? Men häzir praktikada we şoň ýaly magistratura okaýan bolsam praktika gitmek daha amatly, daha şey. Ve men praktika geldim. Wengriýa geldim. Budapeşte 3 saatlyk bir ýolda, Debrecen diýen bir şehir, Debrecen Üniversitesiýadyny. Şo taýda praktikada bir laboratoriýa var. Research Center. Şo taýda men laboratoriýada işleýän, praktikam şo taýda geçen 3 aýlyk geldim ve stajda da şuň ýaly bir zat var. En az 2 ay, maksimum 4 ay gidip bilýän. Men ne 4 ay ne de 2 ay, 3 aya geldim. 3 ay. Şo wagtdan ne şo. Indi Erasmus bardy häzir esas temaň gyzykly ýerlerine geçýär. Ýöne şu mat bir gyska çykyp bolsa-da Erasmus barada bir zatlar düşünýärlidik. Ýagny sen bärik geldiň, ene bärik gelende Erasmus'tan üniversitet näçe dollarmy, euromy näme төлýärler? Şimdi şuň ýaly bir zat var. Erasmus'da da size euro verýärler. Aylyk euro alýan. Näçe euro alýan? Misal üçin men Wengriýada bolduğum için aylyk 400 euro verýärler 400 euro. 400 euro. Ýöne sen gelen wagtyň sen gaýtmadan önce sana %80%'ını verir. 320 euro denk gelýär oğlum. Sen baran soňam %20'sini gaýtyldan alýan onu özü berýär. Hem baran wagty pullu bolup galýan şeydi. Yani senin top option näme? 1200 euro aldyň, doğrumu? Bilediň, zaten kim alıp berýär bäk gelmedi. Yok, biletleri özüň alýan, vizany özüň alýan. Zat şoň ýaly bir zat var. Pullu sen hesabyňa sen vizany aldykdan sonra ýatyrýarlar. Sen vizany alýan ha, indi men vizamy aldım diýip sen üniversitete gidýän, men vizam geldi. Siz meň indi pulumy ýatyryp bilersiňiz, stipendiýamy berip bilersiňiz diýdikden sonra sana pulu ýatyrýarlar hesabyna. Şo taýdanam sen gidip çekýän. Üniversitet bilenem düşünüş gaýdýanyz. Hawa üniversitet bilen şertnamaly. Şertnamaly bolýar, hawa şertnamasyz bolmaýar. Sen şertnamada gol çekýän. Men 3 ay şo taýda boljak. Sen misal üçin 3 aýa gelip 2 aýdan soň gitsen, sen izna bermeli bolýan o 3 ay, 3-nji aýyň puluny. Şoň üçin 3 aýmy 3 ay galmaly. Ona bärik gelmek üçin, ona bärilerini görmek üçin, gelmek üçin esasy diňe hökman iş bilen gelmekde okuw üçin hem gelsen bolýar. Pulsuzam geçip bolýar. Inni gyzykly ýerlerine gelelim. Gyzykly ýerlerine. En gyzykly ýerlerine başlaýar, sonra başlamadan öňürtü bärde Iqbalyň hem diýişýärler. Iqbal näçe ýurt gezdiň sen şumat? Men häzir Awstriýadan başladım. Awstriýa, Çehiýa. Ondan soňra Italiýada Milana gittim. Milandan Barcelona, İspanya uçtum. Barcelona'dan Fransa, Paris'e uçtum. Paris'den Venesiya uçtum. Venesiya. Häzir sizin ýanyňyza gelen wagtda Berlin'e geldin.
Berlin'e del Rim'e uçtum başta. Rim'e. Rim'den Berlin'e geçtim. Berlin'den sizin yanınıza geldim. Bir değiller. Ha, size geldim. İnni, Şoňaly. yani bir sürü şäher we ýurt gezdin, doğru Ha. değil mi? İnni şo gezen döwrüňde näçe mana pul söwdüň? En gızıklı yeri. Men misal üçün Viyana bilen Prag'a giden wagtym Prag'da dine 20 euro sawdym. 20 lira. İyil günü o taner gideceğim. Bu fırata paylaşa. Yaman bari işte pullu Pullu cöğütten sene hez ettin diyelim. On yalı zat yok. Hani hezel edip gezecek olsanız pullu olmana gerek yok. Timboli Avrupa'da. Sebebi verdi. Sen 20 euro ile bir şehri arkayan gezip bilen, net gezip bilen, misal şey edip alayan. İngilizce tenadır, otel zatba, girmeli, galmalı. Otele pul vermeyeniz. Ne için de? Aytkı. Şunyalı program, indim men size aydayın şunyalı. Misal için men alan vaktim biliyordum. Köp şehri, irden reisleri aldım. Gün boyunca geziyen, aylanyan şu şehri. Akşamkı reisle yine başka yolda aynen 5-6 saat garaşyan aeroportda. Misal üçün şu tayda sen uklak kalsan hiç kim hissadın oğurlanıq. Sebebi men yalı näçe adam var o tayda. Beyt acallarını alanlar var. Acalı yere seriyalar, yatyalar. Hani hiç kim bilen işi yok. Avrupa'da şu zatı unutmang. Sebebi siz korkup bilersiniz ay qyzbaşyňy qyzbaşyňy sen näet gezýän korkuň okmy diýip soranlarym boldy. Ýok, hiç kim berdi bana ay dur ykbal gelýär diýip garaşada Ýewropada hemme ýerde de şoňaly hiç kimin sizin bilen işi ýok. Sen özüňi bildiňmi? Arkaň gezip bilýän. Şoňaly misal üçün programmalar var. Haýsy programmalarda? O programmalar näme işe ýarýar mesela? O programmalar misal üçün arzan biletleri bolýar. En prostoy primeri men Budapeşte'den Milana 5 euro bilet aldım. 5 euro bilen. 5 euro bilen ben Milana uçdum şo taýda. 5 euro näçe bolýar? 5 euro. TL dayday. TL değil mi? 5 euro. Şuma Türkiye'de TL 20 zat. O vaxtlar 15 TL desek bile. 20 zat diýende. Ay kämer gymmat zat. İstanbul'dan häzir nide gitjek ol? Hatym gitjek. Hawa Türkiýe için gymmat gezýän. Şoňaly Milandan Barcelona 8 euro aldım bilýärdi. Hawa Barcelona'dan Paris'e de 9 euro aldım. Mut yetmerenik var. 9 euro da Paris'den Venediya'ya 9 euro bilet aldım. Dine men şo şäherler gezen wagtym Venediya'da kaldım. O taýda pul vermedim ýöne. O taýda da mut kaldım. Şunyaly bir programmalar var. Couchsurfing, Be Welcome, Trust Roots diye bir tane web sayfaları var. Mesela bir daha soracak şu taýdaky adamlar bilen gepleşip zadyk. Ben öýüne barýan doğru. Ol adamların köp adam olacak da näde bilmeýän ýerine näde para bilýän zat diýjekler. Sebebi o taýda hemme informasiýasy ýazýar. Misal üçün o adam sen böyle gözletdiýän gözlän wagtym misal üçün Milana gitjek bolýan. O taýda Milan diýip ýazýan, işte ondan sonra cinsiyetini ýazýan, cinsiyetini. Yani baran ýerinde gyýdyň ýanyna boljakmy, erkeň ýanyna boljakmy, oğlun. Şoňaly şey edip ýazýan, sen şo taýda birini tapan wagtyň o taýda kommentariýalar bolýar, menden öň galanlar o taýda kommentariýa ýazýarlar. O taýda o adamyň özüm hemme zady ýazyly bolýar. Sebäbi sen edip bir gidip o taýda giden wagtyň hiç hili bir ujasny bir situasiýa bolmaýar da. Sebäbi hemme zady sen anyklap şey diýen. Sen birine ýazyp wagtyň hemmen boldy geliver diýip aýdanam bolmaýar. Olam sen nemen okuýar, senin bolan ýerinde. O meni tanaýar, o şey diýip hemme zadyny ýazýan o taýda. Indi bir daha sorjak senden düşündüm. Yani şoňalyk bolýar ha. Indi sen öz garaýyşyň näle ki şoňalyk programmalar var şey dip adamlar öz öýüne alýar ha. Näme sebäpden mut alýar? Sen mesela mut bolan hatta biraz öňünden gepleşemezden näme diýip hatta iýjek naharyňa sen mut. Zawtragyň abiýadyň hatta aýtdym meni astanovkadan özleri aldylar, geldiler maşyny bilen alıp öýüne şey alyp gitdiler. Şoňaly adamlar Timboli men häzir gezen ýurtlarma sereden wagtda italyanlar bilen ispanyollar Edir şu günlerde şu günlerde şoňaly bir ýagdaý bar.
hani korkulacak bir zat yok. Bärde siz arkayın özünüzde uverni oldunuz mu her türlü gezip bilýäňiz. Pul harjamam. Pulsuz ama o Rimde näme boldy diye. Rima geldim men. Ondan soň o taýda da bir gyzdan tanışypdym. O gyzdan men Praga'dan poyezda Budapeşte izime varan wagtym o gyzdan Viena'dan poyezda bindi. Şo taýda tanışdyk. Rimde ýaşaýan zat diýdi. Türkiýeli bir gyz. Ondan soň menem Instagram'yň, WhatsApp'yňa berdi. Meni çağırmasını garaşot yani Rima kaçan meni çağırar qadi. Deme ilk başta trenne gidip barýaňyz orda mı? Trenne men Budapeşte izime gaýtdym. Indi seňim neme yurt gezmeli, zat etmeli, tipa neme men bir öýne çağırmam içinde fikir var. Şoň ýaly ondan soň menem garaşot ýerine kaçan çağırar qadi. Ýazyşdyk, zat etdik. Aýtdym men nidi öýe geçdim nidi islan wagtyň gelipdilersiň nidi. Besplatny. Hop menem aýtdym. Dronna diýdim. Beýden wagtyň men hem srazu biletimi almaly diýdim. Biletimim Budapeştden Rima 11 euro aldım. 11 euro ardan. Bardın o taýdadan näme ýatjak jaýyň mut ýejek içjek mut bir de centerda onun öýü ýörek gezýärdim o taýda. Indi en gyzykly ýerim Rimyň aeroportuna, Fiumicino aeroportuna geldim. Menem ýöne samolyodum geç düşdüğü için 11:30 geçki 11:30 düşdüm ve shuttle avtobuslara yetişmedim. Ertire azana çellem men aeroportda garaşmaly oldum şo taýda. Shuttle izime geldim. O taýda da bir ayal dogonumuz var eken işleyen hani İtalyalı özü. İngilizce de öyle kem bilen ok. Menem Parijde aeroportda garaş oturan wagtym Parijin aeroportunu kiltlediler hani çıkın. Yaptılar o. Daşarda garaşypdym. Dedim al yine meni köçak olacak bolýarlar dip oýladym o taýda. Geldi korktum. Dedim hani berde ot kursam hiç heli problem olmaz mı deyip İngilizce soradım. Ondan sonra yok dedi hiç heli problem olmaz sen otur berde dedi. Qoğumun zat deyip men halımı sorap başladı bu. Gelince. Menem aň taň näme ola. Enataň orada kaldım aňyrda kaldılar mı zat dedi. Dedim yani enataň Türkmenistanda men nereli olduğumu soran akaly. En soňa berde kaljak yerim barmy dedi İtalya'da Rim'den. Menem Hava yönü erteri izime gaýtdan dedi. Urşda näme işin var dedi. Näme urş dedim menem näme urş? Nire urşy? Ukraynalı däl mi sen? Men Ukraynalı däl diýdim. Ondan boltur ondan nireli düşündürdüm. Inne Türkmenistanlı yöne Türkiýede okayan şoň Erasmus bilen bärik geldim zat boltur dedi sen dedi işte gynalma ertir dedi irden dedi nöbet tutoran nöbet. Nöbet doktoran. İş sağa doktoran bir Rima giden wagt sen alyp gider ýanyna men işte işleyen dostlarıma haýyş ederin dedi. Menem otyun boldu al 8 euro jetdi. Hani 8 eurom kaldı kisem cebimde kaldı dedim. Yani esasdan student döwründe 1 euro da pulu sever. 1 euro giden çörek su alýan. Dedim ertireçelle garaşdym zat etdim. Maşinni alıp gittiler, kofede alıp verdiler bana. Kofede alıp metro astanovka koyup gittiler. Şo taýdan 1,5 euro bilet aldım men. Ýanky gitmeli yerime de. Dedim 1,5 euro aeroportdan men Rima gittim. Nomerlerinden berdi ýanky kömege gelince de nomerini verdi. Rimne bir problemaňa çyksa bizim bilen habarlaş zat dip. Şoň ýaly dedim ýanky dostumyň joramyň öýüne gittim. Şo taýda kaldym olam akşam irden gittik, zawtry gittik. O zawtrygy öz cebini özünün kisesinden töledi. Yine akbal muda düştü. Dedim menem akşama çeli 7-8'e çeli aýlandym Rimi. Öyle yani hezirledim aýlandym ýöre Vatikana gittim o taýdan. Vatikan zaten Rimiň içinde bolan için şoň ýaly we ondan Berlin'e geçtim. Berlin'de de şoň ýaly bir situasiýa var. Berlin'de 24 saat geçerli bir bilet bolýar.
Şonu alýaňyz, siz nireminsengizim şu bilýärdi görkezdinizmi? Hiç hili problemi. Ýöne görkezmeseňiz hem bolýar. Hiç kim gelip kontrol etmeýär. Yok deme aslında men soradım Berlin'e zatdım o barlaryny kenar hatta berdim ne mesela tramvaylara, metrolara zatlara milyon kenar barlap baranoklar hiç çilek ýagdaýda. Ýöne birden barlaýan ýagdaýda gowjadym bir jemede ýazýarlar. Biletin var. Ýöne o ştraf boldymy da gymmat ştraf ýeň. Şoň üçin aslında bar. Sen käwat çykyny türkmen söylep bar bilet zat alma tramvaya minýän wagtlaryň bolýar. Men hiç hissat bilmän ýaly oly geziberen. Hani diyorlar ya malayat, Türkler diyor ya hani malayat. Hani bir şey on ýaly bir zat dolanakdy. Ýöne bilýädiňiz dursun bir şey oldu mu görkezersiniz. Hani men bilýärdim mar diýip ýaly hissat bolmaýa. Ýöne men hiç hili bir on ýaly zat bolmady. Berlin'e hezil edip bilýärdim. Koydum napamik dursun diýdim. Yani Berlin'den. Şoň ýaly hezlet. Ýagny zıňmala biletini jüňde käýip dursun o hiç size bir zarar eden oko. Şoň ýaly onu Berlin'den akşam Berlin'de ýene Ukrainalı diýip düşündiler meni, oýladylar. Berlin. Yani şu matga çekip duran videolarymyz hani öňkü düşürilen videolarda yani bu näň näçesi? 12'si hava. Hava, olam 10 yer yani. Düğün bolan zat. Bir kunlukda bolan zatlar. Astanovka gittim menin, avtobus stansiýaga gittim, şo taýda garaşmalyda, hani avtobusum gelmesini. Seyrettim, yaman adam kän, dedim, Ukrainalary kömek edýän eken bu dedim. Menem soğukdu daşarysy, Berlin yaman soğukdu. Menem içeri geçtim, o taýda da garaşjakda, Astanovkada, senem girip durup bilýän o taýda. Beni böyle Karolina işte idi suda davay zaregistruyum tibe falan zat dip men çağırdım men ama tim yani Karolina hani men Karolina değil. Boltur dip olordan utuldum şu taýda da sen Ukrainalı bolsaň tuvalede pul tölemeýän o taýda o Ukrainalı bolman soň Ukrainalı dällere de 1 euro tölemeli. Maňa yani Ukrainalym sen hep soramadylar o taýda. O taýda Alman daýzada açdy tuvalete açdy, besplatny girdim, çykdym men ama bilemokdum ýöne. Ondan soň öğrendim onda. Şöyle durdum 2 saat Ukrainalı yine geldi kız bilen oğlan dedi kalacak yerin var mı bugün gece yatıp bilecek yerin var mı bolmasa dedi biz o piştte galyas bizim bilen gelip bilersin zat dedi men aýtdym yok men Warşawa geçýän bugün şu 2 saatdan soň avtobusum var dedim ha dur onunla dedi sana dedi iyi real zatlar getirelim deyip maňa alma yine çuwdy maňa alma sandwich su getirdiler menem en soň dedim meni yine Ukrainalı deyip oýladylar dedim durun men Ukrainalı däl dedim. Meňe bir şey yaptılar yani azarlamak. Utanma dedi, näme dedi Ukrainalı olan näme üçin utanılacak zat yok berde. İyi al bunu zat dip şey dedi. Boltdur dip me elimle ekbilen kaldım şey dedim avtobusa mindim. Şoň bilenem azanla sizin ýanyňyza. Berk. Yeniden Warşawa görüşüňiz ýaly mut. Yine mut. Vokzaldan garşy alındım. Inni näme ama aýdyp geçelim. Men Iqbal nerden tanýany sorjak bolsam, men Iqbal tanamak. Iqbalym nerden tapdyr internetden tapdyr. Ya oýnaýar. Men nämede? Näçe ýyldan bäri. Bile okuduk. Menem bilişiňiz ýaly. Türkiýede okudum, bir şäherde okuduk bizem. Näçe ýyl boldu? 2014. Men bärik gelenme, men 2013'te barıpdım. Men 2014'te geldim. Senem 2014'ten, yani 6-7 ýyldan bäri gatnaşymyz bar. Yani şoň ýaly Iqbalyň bu giçijek bir näme storyas diýilýärmi? Priklüçeniya. Şoň ýaly aýtjak zadym, hiç men kız, men aýal diýip gorkmaňyza gerek ýok. Siz özüňize uýberenli bolduňyzmy? Siz her hili, her situasiýadan başyňyzy alyp çykyp bilýäňiz. Dine islemeli adam yani putешествовать edesin gelýär git bolla al rükzagymı gördün özüňe. Rükzagny git çykyr rükzag. Küçük rükzagymı hemme adam oýan mysal üçin edip siz her giden ýeriňizden nahar ýemek yani zorunda değilsiniz. Mysal üçin tamam naharlar ýemelilen gerek ýok yani gezmeli alarsınız bir sandwich alın
sumkanıza koyun, rüzgahınıza şey demem. Yani en esasen berde var ya, köp adamın korkyan bir zatı var da ne? Gıydı maşkala diyorlar. Kaç köp berde gıydı maşkala yok. Şu zattan ucu çıkın şu minyenyadan artık hani çıkın o zatı kellenizden çıkarıp zının kıyız maşkala erkek maşkala diyen zat yok. Yani sen şu tadına seni gören kıyızlara göre oturuyor. Kıyızlara diyecek zaten. Kıyızlar size en aytacak zadım. Bu durmuşu bir gezek yaşayaz, özü bir gezek geliyaz. İkinci gezek gelsegen bizim haberimiz bolmaya o zattan da. Şoň üçin dolu yani doya yaşayın. Yani o bu durmuş sizin durmuşunuz. Siz adamların minyenyasını, o diyecek oluyor. Ay o taya gittir deyip aytsalar näme diyecek? Hissat etme. Sen özüňe üwerin boldu özüňe inan. Bolda senin başarıp bilmeyecek zatın yok özüňe mi gördün hani? Ve şu tayda mesle şunu diýmek isleýärin. Iqbalın 6 yaşında gıyram var. Adamın var. Iqbalın adam sanma. Onun ve go tarafı näme? Şunýala ki 3 aylygam bolsa berden Iqbal şu adamsynyň ýanyna, adamsy Türkiýede, hani adamsy urat düştaylar içinde. Türkmenistanlı bu arada. Olan Türkmen. Türk diýip oylamasınlar. Olan Türkmenistanlı. Gaýta men gitjek yerime o men bilen bile ýyzarlaýar. Ay dur bärik git Iqbal seyret berdim muň zat var eken o maňa gitmeli ýerlerim aýdy. İnternetten gözlerinde bir motivatsiya kömek ediyaz, motivirat. Ben şu situatsiya köp düşende mesela adamlar gawanyp yok, yani vera berdi, bir-birine inam berdi. Syla hormat sebäbi sen özüňe o adama inanmajak bolsaň o zaman öýlenme o adam bilen. Yok, sen her hili situasiýada podдерживать etjek bolsa, bundan ulu baht yok da. Berdinim adamym onu söýdim sen. Adamym köp sağ ol. Adamym köp sağ ol. Şoň ýaly. Biz berde diýmek bilen size akıl vermek ya eyle beýle bir hitçilik adada pikirimiz akıl vermek ýa bir niýetimiz zadmy ýok. Prosta Türkmen gyzy ine şey dip näçe tanak yurt gezdi, näçe tanak şahar gezdi. Ýene çağız boldy ýa. Uniwersitetde okudy. 6 ýaşly çağız we adam onda belirteýin o uniwersitetden okamanyň ýaşy bolmaýar. Men mektebe gutorandan 5 ýyl soň girdim uniwersitetde. Vay men indi geç kaldım, çağım oldu. Men uniwersitetde başlan wagtym beremindim. Sizden bilýäňiz o görüldüm ya o taýda. Men birinci kursa bir ýyl angliski pat kurs okudum. Birinci kursa başlan wagtym men bäwegim 5 aýlykdy. Şonun 8 aýlyk bolan soň bäwegim bilen men uniwersitetde uroklara girýärdim, paralara. Aýdyp men çağaly boldum, men indi äre çykdym, men öýlendim, boldy. Men üçin hayat hani durmuş tordu diýip oýlamaň. Durmuş belki yani diýen zatlar elbetde gyzlara değişli. Gyzlar size o tabii конечно gyzlara değişli bu. Esasen gyzlar meni gowdunlar. Şoň ýaly Iqbal şumat 6 ýaşynda çağasy we şumat magistratura okap görsün. Yani çağamyda gördüň özüň. Öňüňizde uly mysal. Sizem şoň üçin okamanyň ýaşy bolmaz. Öwrenmäň ýaşy bolmaýar. Gezmäniň, ýaşamanyň. Çağı doğurmak. Yok, o 22 ýaşymda doğurdum oğlum. Lolanam gördüň özüň. Oğlum yani zat değil, oň ýaly bir çağamy yani öwnemek da ýöne çağım Hudaýa şükür akyllyja. Ýani bolsa Lolanam innik videolarymyzda görkezip. Şonda has adamlar görerler. Näkinliklen olar baka bersin biz diýmeli. Biz istat diýmeli. Şoň ýaly. Şoň ýaly ki başga diýjek zadyň? Başga diýjek zadyň mene şundan esasen erkek tağam erkekdir yani erkek nirde bolsa öz başyny öz çarar. O her hili situasiýada özüni öz erkek çarar. Ýöne gyzlarda sebäbi näme üçin şoň ýaly bizim şu kulturamyzda gyzlar öýde oturmaly, öýlenmeli, çağı doğurmaly, hiç hili zat bilmeli. Ýöle şu zady unutmaň gyzlar siz bir döwletiň hani altyapysyny, hani fundamentini oluşturan sebäbi siz bir çağı doğurýaňyz. O çağı demek o bir bizim Türkmenistanyň watandaşy demek.
her bir vatandaşını siz kulturunu, obrazovanı yetiştirmek isleýäseniz özüňiz şoň ýaly bolmalysyňız. Şonuň üçin hiç kaçanam okumaktan, gezmekten, täze insanlar, adamlar tanamaktan özüňizi alygoýmaň. Özüňize inanyň, özüňize bolan inam sizi her hili yere getirer. Nawa. Bolýa bu gepleşik üçin benim mihman seýenleriniz üçin sağ olun. Yok, ne dip bolsa eger de araňyzda Iqbalyň Instagram hatanam goýjak, başga ýurtlara da Iqbal gitjek diye ýene Instagram bilen. Taýda men sebäbi şoň. Mihman aljaklar baýa Iqbal bilen habarlaşyp bilersiňiz taýdy ýurtda. Men çağırıp bilersiňiz gelerin meni heýle. Ýöne günden aýdýar Iqbal pul beren. Pul beremem. Yok, gatyp gowdat bu. Näçe tanak ýurdy, näçe tanak şahary mut gezmek. Büdjetni gezmek. Şo aýtdyň. Biraneme baylar usulüne gezmek var, biran student durmuşda gezmek var. Biran pulsuz gezmek var. Ýöne sen in esasat berden ama eger de sen burada isleýän bolsaň, arzularyna tarap gitmek isleýän bolsaň, ine pulsuzun hemme zadym bolýar, конечно bolýar sebäbi. Ve Iqbalyň gezen ýerlerde men Instagram hasabyny belläp geçsek görüp bilersiňiz Iqbal nireler gitdiňini diýe. Nähili zatlar bilen garşylaşdym, hemme zady ýazýan sebäbi otayda. Nähili arzan ýol tapyp bolýar, nähili arzan gitmeli şo taýlarda. Men ýazýan otayda men özüm patbeşçiklerim hem soraýa bilýärler, zat edýärler. Ýene bir zat diýmek isleýärin men. Ine şumat Iqbal Warşawa geldi. Iqbal hiççilik ýagdaýda bu polyaklaň dilini bilenok. Doğru değil mi? Ýöne birim ýene senden bir zat soramak isleýän. Gezmek üçin dil bilmek hökmanmy? Ýok. Hökman näme? Sebäbi mysal üçin inglizce bilýän bolýar da ýöne Ispaniýa bilen Italiýa giden wagtym adamlar ýüzüňe seretip italyanca, ispanýolca ýok, birim ýani hiççilik ýagdaýda internet var artık. Elimizde internet diýen zat var, Google var, YouTube var. İnternetde siz peýdaly zatlary olanyň eýdip internet diňe video izlemek için var däl. Siz oturun hemme zat şo taýda anyklan gitmeden önce gideceğiniz şeýirleri, zatları anyklaşdyryp, edip, gözleşdirip hemme zat anyklap öyle gidin. Nawa. Onda biziňe diýjek zatlarymyz şunýala ki, galandan video çekmek bizden, gezmek sizden. Komentariýa like'lamak sizden. Otan dogry aýtyp geçdiň, elbetde. Komentariýalaryňyz, like'laryňyz ýadyňyzdan çykarmaň. Ne diýip bolsa, şunýalyk videolarymyzyň we şunýalyk giden taliplerimizin köp bolsun we biz hem oturalyň, adam ildeşlemede ýetireliň. Onda näme? Men aýtjak zatlarym şunýaly zatlar. Sağ olun. Köp sağ olun. Görüşýänçek. Görüşýänçek.